Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Gurbanlyk golaýlygly we bi seýliň gelmekligi bilen we bi bahaçylyk bolupda şu suratynda bir uly bitin İran milletiniň hasdan has bu türkmen sähraň üstüne tilli geligli. Şu form bir gaty bir daraň direňlik bolar musulman doganlar. O şil gurbanlyk hem diýseň bahalagly. We muny alyp bilýän adam-da höwre adalygly. Der her surat bir tabşyrjak zadym bar, gerekli ki ol bir adamdan ilki gurbanlyk çalabilmeýärler, şolaň hakynda biz hetmin pikirde bolaýly. Bu beter teleke zat ki men sen öýümizde tokly öldürilip, üli öldürilip, muň isi-de hemsaýaň oglan-uşagynyň isi burnuna kakyp, Biziň öýümizde lakyrdyklap barak hem batyrma gaýnap dursa, emma olaň öýlerinde et bişmese, şu bir gaty bir tezeki zat musulman dogan. Hetmin şu hakynda biz pikirde bolmaklyk gerek. Pygamber Hudaý aleyhisselam üç zady gasam içip aýdypdyr. Ýani Allah gasam diýip aýdypdyr. Şoň biri mal bermeklik bilen adalmar diýdi. Onda şu zadan has Allah razy bolsun diýip bersek, başardygymyza görä ýarym kilo Süňk-saň aňy bäri gaçdyryp-da bir hulasa bir öýde bir entejik bir zat gaýnar ýalak edip-de bara hem berilse, Allah tebarek we taala oň äwezini hem bu dünýede, hem o dünýede musulman dogan doldurar. Bu bize galjak zatçy. Iýenimiz gitýär diýe şuýa garşy, mysraba garşy. Emma berenimize Allah razy bolsun diýip bersek, we erteki gün minnet-de goýmasak, ezýet ýetişdirmesek, Bize kyýamat gün inşallah bu zatlar hetmin öňümizden gözläp durjakdyr. Hazreti Ömer razyýallahu anh wagtynda bir gahti bolýar 3 ýyllap. 3 ýyllap açlyk bolupdyr. Ýagyn dogry ýagmany, mehsul dogry bolmany, Medine tulasa Müsürden, Şamdan, beýlen şeýlen dol bugdaýdyr, arpadyr, undur zor getirip durupdyrlar. Şonda Hazreti Ömer razyýallahu anh öz öýünde ýaňky ýag bilen çörek iýip oturan. Abaýyl Hazreti Ömer razyýallahu anhu duz bilen çörek iýýärmişdi. Soňra muň kebedine zerer berdi diýe, tebipler aýtdylar diýe, sen munyň seň janyňa gowy däl. Ýag bilen çörek iýermiş. Zeýtun ýagy bilen, ýa haýsy bir ýag kitapda şony çörege batyryp diýe, şeýdip iýerdi diýe. Onsoň bir Hazreti Ömer razyýallahu anh bir gün öýünde diýe şol açlyk wagtynda Öýünde ýag bilen çörek iýip oturan wagtynda gapydan birden-de biri gel-akanam salam-da ýok, waleýk-de ýok, şu aňyrdan girip, şu durşuna gaýda-akanam Hezreti Omaryň suratynyň başynda otur-akanam diýýär, ýaňky iýmäne durupdy diýýär. Hezreti Omar radyýallahu anh ak gök, bu nä forma adammy, salam ýok, waleýk ýok, iýeýinmi, iýmäýinmi, hiç zat ýok. Gezip iýiberdi diýýär. Hezreti Omar diýdi, seň biledeniň näme diýdi, ýa salam ýok. Waleýk ýok, bu eden işiň näme diýdi. Onda ýa Amirul Mu'minin diýdi, 6 aý bäri men ýag ýamak diýdi. Wagt diýdi, men seň gapyňa geldim. Ýagyň ysy meň burnuma kakdy, özümi saklap bilmän diýdi, şo-da şoňa girdim diýdi. Türkmenler bir zat bolsa näme diýýär? Aç garna iman ýok diýipdir musulman dogan. Onam şo taýdan çyndan şeýle. Ýani adamzadyň gewni gitýär şu zatlara. Gadym biziň türkmen ilimiň arasynda gawy zat bardy. O zatlary etýän beter adalygy. Öýde bir naharjyk bişirilse, hulasa, suwuk tamak bolsun, bir entejik zat hemsaýa iberilerdi. We şuň bilen nagadyr muhabbet arada bolardy. O bilen indi biz başga wagtlar edip bilmesek-de, gerekli şuny her wagtda edip durmaklyk. Lagal şuny Gurban aýtda, şeýdäki öwde musulman doganlarym hetmin biz garyplar gatarlary gözläýli. Elimizden gelýän mygdarça, özüň beribilmeseň-de, başga ki beribilýän adamlara şu form tabşyrmaklyk. Nagada adamlar bolýar bagan haýyr-sogabyň yzynda. Şolara tabşyrypda bar hem şuny, şu suratynda bar hem şolara da şol gün bir bölek bir eti bir zady eltmekdik ki şolaň da öýlerinden yz çyksyn ýani. Bu bagan ol bir erkek musulman doganlarym ki bagan gurban çalmaklyk ýagdaýyňyz ýok. Size de men towsiýam şu kesel gurbatdan öňçe 1 kilo 2 kilo et alyň. Bir öýde bir zady lakyrdasyn şolan oglan uşak bar hem bir Esasy hegaret etmez musulman dogan. Allah hemmämize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.